Lewapda häkimiýet wekilleri täze daýhan hojalykları döretmek boýunça yerli kärinetçiler bilen duşuşyklary geçirip başlady. Munyň jekme-jekligi barada Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy maglumat berýär. Geçen şenbe günü 18-nji ýanwarda Garabekowluň Gultok, Bekowl hemde Abdal daýhan birleşiklerini etrap häkiminiň oba hojalyk orunmasary kärinetçiler bilen daýhan hojalyklary döretmek hakyna ýygnak geçirdi diýip habarçy aýtdy. Habarçynyň maglumatlaryna görä häkimiýetler 50-150 hektar aralygyna ýere gödäwçiligiň höttüsinden gelip biljek daýhanlary gözleýär. Şunça hektar ýeri başaryp bilýän daýhanlary tapyp olara ýerleri bermek hakda ýygnaklarda aýdyldy diýip habarçy bellädi. Ol häkimiýetleriň daýhanlara edýän teklibi boýunça ençeme kärinetçi bilen gurrundeş boldy. Lewapda bu teklibe razy boljak adam ýokdur, sebäbi häzirki şertlerde köp hektarlyk ýer alan daýhan hojalyklary ýa-da ferma başlyklary uzagy bilen bir ýylda döwlete bergidar çykyr. Bu hemme mälim diýip Azatlygyň habarçysy bilen howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde gurrundeş bolan Lewaply bir kärinetçi öz pikirini aýtdy. Habarçynyň käbir gurrundeşleriniň sözlerine görä olar döwletiň köp hektar ýer alan hojalyklary berjek kardyna şüpheli garaýar. Türkmenistanda 2013-nji ýylda daýhan hojalygy hakyna kanun kabul edildi. Onuň kesgitlemesine görä daýhan hojalygy oba hojalyk önümçiligini bilelikde alyp barmak üçin bir ýa-da bir näçe maşgalanyň agzalary tarapyndan döredilýän oba hojalyk kärhanasydyr. Onu döreden är aýallar olaryň çagalary, ene atalary we beýleki ýakyn dogun garandaşlary daýhan hojalygyň agzalary bolup bilýär. Daýhan hojalyklary zähmet şertnamasy esasyna iş orunlaryny hödürleýär. Olarda zähmet şertnamasy esasyna işleýän adamlar daýhan hojalyklaryň agzalygyna kabul edilmeýär. Daýhan hojalyklaryň girdejileri olaryň öde geçiligine değişli bolup durýar. Lewaply habarçynyň soňky maglumatlaryna görä welaýatyň owalaryna oba hojalyk puwdagyny işleýän adamlaryň sany barha azalýar. Şol bir wagtyň özünde Lewabyň öňünden gelýän kärenetçi daýhanlary ýerleriň arryklamagyna, olaryň sanynyň çykmagyna aladaly garaýar. Häkimiýetler daýhan hojalyk döredip mesele çözüler öýdýärler diýip ata-baba daýhançylyk bilen meşgulanan Lewaply bir ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi.